Türküden atlarına hemmesini getirendir. Gele göreyim. Görmeyin bana, at in ayda türkü değil. Sargan atlarına bari gelin. Ocağa da sürüksene. Doğru Nurcan. Selamun aleyküm Fikri ya. Aleykümselam. Tavırını atıyorum. Şükür. Çağırır Önünü versin. çık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Dedim o vakit bilen tanıştırmağa, yollaşmamı getireydim. Uy, tanışar halleyen var. Hem de elin ayakında yani. Hoş gördük. Maaşı ödül. Ay maaşı ödül. Gel ben sana iş vereyim. Havaryan. Yengu eduk näme? Heni de mi yongokmu? Harama. Haram diýäniň näme? Haram diýmek. Günah diýmek. Taňry ýalkan. Ayrı değil layalları seyretmenim bu nedir? Yer men sana halal satın görküreyin. Ve o adamsı. Halal mı? Kimleri halalım haram, kimleri haramım halal. Ana, Tarkan Tevdukar geliyor. Ol haramdan halal, halallanım haram etap bilen zat vay. Katana ho, bar yürüme düştün ho. Sen bu tarafa. Minen atıp haberci adam olma. Ha Nurcan, müşteri getirdin mi? Gören mi oy? Ha, paraya pahalı ne diyen? Onu merhamet çıkaralım. Bolyanı men alıp gidiyorsun. Yeni doğdun köpürek telete, tevdan kaytaramam bilen. Hey! Gören, bunun cüzünde iti uleyan yer. Ansavın yudun. Adamın gözünün aldığını açarını tatya. Hınzıra bağla koy aşını. Görüyen mi? Korkuyandır ondan. Yok lan. Bu partiyanlar öz yurduna koyarak yerde kalacak olup öz özlerini mahip ediyorlar. Mahip bulu olsa alıp yere eklerine degen o. Bağdarı olmuyor. Yırtıcı olma. Bulur bizim obamızın bağrını kerçeyip gittiler. Şu Tarhan tetelleri tevap bir kere çeyenlerler. Hakam hiyuhani İran şahtını. Türk melonusunu ölçüp duracak olup adamlarını yürüytü Almanya'yı veriyor diye. Eyle fikrim ulan. Hiyva gitmeye ihtiyacı da yok mu? Men sana aytdım ha. Kırnan mahak 10 dinar. Bunun kotu. Hivu şeyle. Bulur ki ve teçek eklemeli, korumalı, çoğun çıplaz kemay yok, tarkat bekme. Ey bitinime kahve kenin ol. Barcağım artık benden aldın. Tekrar nar verdi Ne halledin. bileyim orada? Yap.
Ey Nurcan. O gelini satın alıp ver bana. Satın alıp ver. Gözleri gözümden geçen yani. Men onlara seyretip bilemem. Kimin gözleri? Naçarlı adam senin. Sen onça pulu nereden alacak? Okuma tölecek pulum yanımda. Yet Nurcan, bar. Bolya. Hey Kadı, kaytar orayı. Berde 10 dinar beriyen var. Vay. Ha? Ne diyorsun o bunu? Borçun ne lan? Kakana yaradanı yakın ılımdarmış diye. Sen olsa ya ağzından süydün üyütü gitmedik ya da akılından araşın olmalı. Kakam, nerese çağlar ya da aklından adaşalır hakikat aytıp bilýär diye. Sen men hakikatımı dinle. Alaman çekmeyin manlayma yazılman. Meni alaman çeken hükmüravan el var. Sen şol el var diye eşitip midin. Hani? O bağınızda kar serdanın bir ruhsat, birin alamana çıktı. Ne dersin ki yaşam uyruğuna tarabadın iyiler fayda edeler. Sebebini hem deysen, alaman çığınılcı kanın eline. Kanlar oğurluk etsin, iyili tağlasın. Ama oğur diyen tapılmaz. Emma alamancı bakır, bir oyun tağlaydı. Ona oğur diyerler. Eyrar şahınım, Hiva hanım göze alamancılıktan açılan o. Tersi yurt taliyar. Onunla da bir şah, bir han. Hükümlü el var. Sen düşün. Menem uryan, katibi kulyan. Durmuş şey. Karına gayr kulun yanına. Men onu saklamak için alamak. Adam sebile olsun dedim. Dene değil, samsıya geni. Olun ne adam sen. Olun tölen, karına el ver beni. Meyle olsa adam sanım sat. Bolya, töle 30 dinarını. Karına çiğne on, olu çiğne otup. Hiva söyle. Yeniden bunları başına yapacak mı Sofi? He? Ne? Beden ki? Hay Bolya da, yedin mi? Yene. Hiva var yançan. O bir tiyanın. El ayağından zırdan boşadayma onu. İşin salıp oturun. Men yigitlem, on heleyi bilen gözünün ağrını koy ediptirler. Ova. Hiç yere bıtnamam. Yoksa yine Tarhan'ın eline sörtünüz. Yürü. Hek şularına hek boşadaydı o diyen. Kakam yere bakanın gözünden yerem korkor derdi. Yöne bu bivaş halkın başının biricik kumanı yok. Türkmen adı da kılanı yokuşun ketel oğuy. Tayfa varım şu ketelin dincik olup yol aktarıyor. Hanha çoğdur han. Köklöngleri alıp oğan şahsine gitti. Ahmet Şah, Türkmen ehlini hovanlarlık edip bilir mi? Hovanlarlık etmeyre. Ahmet Şah yarım Türkmen niyeler. Abi yördü, bari Türkmen birbirini kemirip var ya. Doğraydı ya. Hanha orflor imanı başka. Olur bile köp bilver fövde edip geliyor. Emma katı ayrım eden zatları yok. Hiva varsan öyle, fövdeler pahire gün yok. Haridinin den yarını kakıp alıyorlar. Bir gizi işte. Hoca nefes, tümü büyük, açık bir o adam değil. Bir de ol, mühim iş var dedi. Uzak yol yürüp, Peterburg şehrine vardık. O tayda Ak Padişah Piotr yaşarken. Hoca nefes onun yanına varıp, vurrun etti. Kömök soradı.
Zenepet ulu bir işin başını tutuptur. Bize güýçli olun gerek için bolsa, ol diňe ortiýet bolmaly. Şoň üçin biz ýaka türkmenleri ak padşahyň ýanyna täze ilçi bermekligiň makul. Ay Allah bok veririm. Öyle kaçıp bitti. Onu boşaltmalar lakin. İne satlan boşadan şu. Şu bile olacağına bir yedir. Bir içer. Fırayacağım. Evet, günahımı. Haram yar bollu aylar, yaşlı günü gözül aylar, bizim bir eşretli jaylar, kul ornak bağlara dö. Tılla tahtlı kapılar, dögür aylanıp yapılar, İşan mollu pir soplar, Ey Tapi! ilata adara dön. Çok bolma. Yeri ne etti? Sen hakikatin öpte çıktı mı ya menki? Ey Tarhan! Senin oğluna azad verme. Yoksa hakikatin bilen şu çölünü taşlayıp giderdi. Ben ona diyanım yok. Ben ona sapa vuracak oluyor. Sen hakikatin kelevinin bir uğuşluyumuna çalışan adam. Sen de hakikat sapak neyini işlesin. Geç kervanın yerine. Durun. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Bir de sen yani ölük Çoğdurhan. Yaxşı edipsin Urvan Uluç. Sen külli Türkmenin birleşmesinin taraftarı. Şeyle der. Onunla doğru. Sen köp Türkmenin yaralarını orculayan. Ähli Türkmenin birleşedi geliye. Şoň üçinem barly ferdarsyz. Sen bilen gürleşmäge ähli ýollaryň çatyrygyna hemme Türkmen taýpasyndan geler durur. Näme neşe edip biziň bar umyt arzuwmydy Ahmet Şaň aýanyň astyna taşlaýjak. Men muwagt özlegimi orta atama Qur'an Uluç. Qarl ferdaryň erkler jaý edýär. Ýör şeýh bilen gürleşip. Sen huwatyryň diňledim şeýh. Ýani biz hökman Ahmet Şahyň huzuruna barmakçy. O ýerde başymyzda ne mardyk ne belli. Şoň üçin bize bir apata ber şeýh. Näme gorkýanmy? Kim akyllyr, ol hiç zatdan gorkmaýan. Hudaýdan gork, bennetinden gorkma. Men tä saňa aşky oýuň suwuny içdiýänçem. Şu ýerde bolmaly bar. Hudaýa her kimiň öz ýoly bar şeýh. Men ýolum Türkmen diýaryna halal kulluk etmek. Men gorkamam. Men deň dostluk gözleýän. Onsoňam Ahmet Şahyň dostlugynyň niç gadatynyň barlygyny bilinçem. Ol güne çaýlan bedege onu mindirmen. Ýygy hanyň dostluk gadatyna eýli.
Biwa Han'ın dostu kadısı tarif ederden ala. Ol bir de yer su veriye. Bir tanap yerilen adam 5 atlı vermeli. 2 tanap yerilen adam 10 atlı çıkarmalı. Gayiphan şol atlılardan düdülen koşun bilen bizim yerlenmedi oraya. Edem Gayiphan başlıklayın bizim önümüzde durup bilecek güç yoktur. Kedi men bal bilen tüjdip öwnüpdir. Kawunuňa men balsyn tüjdip jogap beripdir. Biz göklüňler öňe bilen ogullanmady, doganlanmady berip, soňam Gaýyphanyn hut öz yerlerimizi hada halýany edip almaga kaýlylar. Biz saklama şeyh, akbata ver. Kannagara barya bolsoň, şo ýeriniň dağynyň bir köýekçe daşy bardyr. Şondan edin. Belkol sana baht getirer. Menden sana akbata yok Çogdurhan. Köleğäňem galmaz. Umasyňar gidersiň. Sen men Serdar taýlajapdyydym. Serdar şeýle haýbat bilen taýlanýanmydyr? Men sana anam ýok, şeyh. Sen iki gözüňem hiwa bakýa. Beden hyzmatyňa baranda Gaýyphan bir zat çymdese, hiwaň madaryny goňrut taşy diýip bir keramatly daş bar. Şondan edin. Şun keseliniň emi ýomudyr. Pazarından hayır tapmardım. Durun! Bir yerde kan ökmek bolmaz. Çogdurhan bilik koy. Ahmet şaň üstüne kılıç digitlep gider, emma öňüne diýe çökmä gitmer. Men iyide çökçüge meň diýänmi Gurban Gurç? Ýeriň üstüne keňem diýdiniň epik wagt bolýandyr. Atlanın! Uzatırmıka? Uzatmasa, şeyh aýtmyşlaýyn oň köleget ýere siňer gider. Mene düşünýän nädir hana? Düşünmeseň o Çogdurhana ýolly eýran kılzy garaşýa diýilligidir. Yaraglar taýynla. Eger şeýle bolaýsa, onu ähli türkmen taýpalaryna iletken bolarsyň. Ber! Ulan, öňünde biri var ýaly. Yigitler! Bakırıva solpun Türkmen diyarı!
gelen dağların başına bulut oynar til bileni. Ot şügüde toydur bayram, geliş geldi il bileni. Til bilenler gün oluptur, altın gümüş den oluptur, altın gümüşe den oluptur. Peşe kaçan den oluptur, uğraşan ney pil bileni. Otlağa kaçar bu dağlar, gel bu dağlar, gel bu dağlar. Öğün maçlar yaxşı gavlar, öğün maçlar yaxşı gavlar. Analar ol hak ve dağlar, köne yırtık sul bileni. Hak ben nefi, haka çapar, yaman ötelinden tapar. Baktım gülü, ayvın yapar, aşklı zu til bileni, til bileni. Şafenli! O adamlar o şeyhin dünyanı atıleliye. Ola tölrelin. Yoksam göyeklöňler Çowdurhan toparny biz gırandyr öýderler. Türkmen için atölürmekten elhen suna yoktur. Bitmeliyim. Murat, bana toğadan çıkar koyver. Malkımlarla kat değilli. Akşam bağımı da bararım. Mengli. Sen ol soğupsumoğun keyip çekmek için bir turfiyan karnak satın alıp on bilen bulos bör diyeler. Eşittin mi? Yalan, Vay, bütün ova vurma diye. yalan. Mengli, bilip koy. Ertir, atanı pefayın adamları odasına ölecektir. Tertimi tutup oturdun. Öy otların, hem ben ölüyorum. Üredemem. Atı nefes vay bile karnış bulmak kiçi hurmat değil. Yani Devlet Mehmet Molla'nın göğünne devmek günah olur. Karlı serdarıma atı nefes vaya değerliğine değil. Korkuyan olmağım ihtimal. Bu güýçlüliň iyisine düşünecek gumanım yok. Gowy bulan iyisine koşulmaslık. Vah! İkat depişer arasında eşe öler deyipdirler. Vah kıyım, düşün. Pek mırada kalın cemlemeli. Kolum yuka deyip, üçüncü varan yerimem kıyılarını başka birine verecek bolup gördüm. Pek mırad bütün ömrünü Allah edip bilmedi. Vah oğulcuğum, vah şey olup var ya. Sen onu il hatarına koş ahırı kıydım. Ata nefes vayır abi olman. Olman ne ama. Biz Petra ayarları ne emediydiler edivermeliler kıydım. Kim deyse? Kimdir öyle ya? İne oğlu... Vay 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 vay. Vay işimiz kayıttı. Vay Medet. Ayol Medet. Vay vay vay. Vay ey.
Nire varyan oğlum? Ata nefes var geliyor demedin mi? Ağlama kıydım. Ağlama. Kaytan bir de ereğimin elince alma ağlam. Koy kızım, koy. Yozlukda gamlaýyna gark bolan uykulu gözlerim gözelil gözler. Ança ağdarly kapassa galan azat bolan bilbil gyzyl gül gözler. Otly libas giyen gownuşyklar, şahsy ýol düşen tagty köşükler, ýar diýip sergezden pakir aşyklar, uzun boy, gara göz, inçe bil gözler. Kararsız kömürler, biyalaş jağlar, nahak aksa şehit insanın gallar, rebi gül üstünde ol pervanalar, no bahar paslarına, savar yel gözler. Mağtım gülü, bizdey miskinem baylar, oksuz keman, kırşsız kurlun yaylar, aylanan dögürler, gülleri aylar, çok gerdiş ögürler, täze yel gözler. Dedi bana. Emetmem bana. Huy, o nämeçi? Ya da çenne tarık kovalasın ile. Ayaksız alartın gaýdy. Kalsam kalayın. Yöne emetmem bana. Bolmaz gaýdym. Aňyry gese bir ay ýatar. Ondan kän kömek etmege ýagdaýym ýok. Adamyň tenine keseliniň deregine, kalbyna keselini bejerip bildim. Mahtım ola diýerim. Bir aýdan men satýalar. Näme diýdin? Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel gary. Döwlet Mehmet, agşam men ýanyma derwişler geldi. Bir meydanyna ýygyp bölen agata gargaş etmek ruhsat bermäňsiň diýerler. Binäme etdiň boldy? Häzir ýerlerine melgun perdelerini çekip derwişler kän. Ýerler anamamok. Göwnüme bermeň kurluk aralaşdy. Aýtmaga da çekinýän garly. Salyk berişlerine görä olat. Bizim soğuk adatımız emeğini diye. Şonu anıtlap bolmaz mı? O çağan yüreğini yardınız, kapıyın ardını akçap görmeniz mi? Yine bir sualım var. Var. O ne için bir ovada atını pesvayın nökerleri ağalık sürüyorlar. Ne için sen sesin atını pesvayın sesinden pes çıkıyor. Ne için? Sen meňil bilen atanepes waýyň toý barada urruňa diýen bolsaň, oňa men dakylym ýok. Onu barda medet bilen gürleş. Ýöne men ol garry köpeň ogruýyňam, ejesiniň öňünde guruny deň ýallakladyp durany günäkär däle. Olýada. Ata. Bunu buradan yolla bir ataymaz mı? Ya oğlum. Kim keptirin hasta? On golünü kesiyorlar. Hani niye ola yapmadın? Dur bakalım. Uçur. Ay, nereye görüyor musun?
rahmatullah. İndiler Kaşmir yüpeğini getiriptirler. Ödem ardan meriyeler. Bar çaltırar. Kepterin gelen ödüm Aydar. Ben arkayın molay. Näme üçindir şu öklüňe men pisindim oturanok. Sen näme oňarakmaýyn? Türkmenin 3 tane hüveti bolýar. Atı, yarağı, hem aydımı. Kaka. Bardım. Atı atını alıp minip bolýar. Yarağı atını alıp ulanyp bolýar. Aydymı göri atını alıp bolanok. Ogurlap bolanok hyzmat etdiribem. Hemme adi satın alıbam, batıbam mecbur edibem bolor. Yani näme üçindir men şoň bolşun halamak. Topular madamada bolgoklu yıkanlar. Yani odallar, mollalar bular öz qasymyny saklaýady. Inne bular başardanak. Şoň üçinem medresedäki ähli mollulary çalşyrmaly. Taliplerine de oğsar giydirmeli. Bu aklamam... Oň bilen işiň bolmasyn. Şahir bilen eskerin zahy cennetmiş diýen gep ýöne ýere däldir. Oň maňa gyltyrat ýal köpürden geçenini görüň berdiler. Onu peýdalanmak üçin elimize waryn etmeli. Otaga mädir gaýypkana açyk şagallar dälle, eskerler gerek. Olam göýekleňlerde näçe diýseň ma. Sowdur hanyň öz näme degmeye, akyl paýgasyny görmäge göz gerek. Şol ýurtda adama akyl ýetirmek sahypalaryny açyp berýän mukaddes kitaplar bardyr. Ýöne olary sowatsyz synçylar adamlardan gorap, el yetireni, okany öldürýänmişler. Şo kitaplary okamaklygyň gadagan edilşýär. Bizem öz insabymyzyň ýaşryn sahypalaryny okamaklygy özümize gadagan edýär. Hamala wujdanymyzyň diýenine etsek öldüriläjek ýa. Şamseddin Molla astronomiya ilimläriniň pählwany. Pir oýnamay. Şamseddin Molla kiçi pir Nur Kadymyň ýerine bellenilýär. Siz bilen duşmaga ýürüýte ijaz edilýänçe Nur Kadym boşadylýar. Ya Allah'ım. Bela beterden ödün orada. Erki musulman Arapların astronomluk ayun hasabyny bilmeliler. Onun mukaddes tertibini ýatda saklamalylar. Birinji ýyl Haçan. Onun Tıgır. Onun haýsy? Doňuz? Yok. Bar. Toşun. Lu. Onun haýsy? Doňuz? Yo, doňuza daş. Şeýledäm Topi. Seň adyň näme Topi? Şeydaý. Şeýledäm Şeýdaý. Yok. Gaty golay. Yo, yılan var, oyun var. Onun haýsy? Doňuz? Kim doňuz? Hormatly şahyrymyz Azadynyň ogly. Biz seni möhüm gürrüňmiz bolup çağırdyk. Nur Kadym sen ýanyňa baryp
kitap okap, iç döküşüp, öz pinhan sırlarını sana ayan edipdir diýerler. Şol doğru mu? Sen onun fikirleri bilen razıymy? Ol sen ruhuna zefer yetiren däldir de. Yok takdir. Nuri Kadim gaýta men ketdeman düşünjämi giňeltdi. O maňa peýgamberliň adyllyk hakdaky sözlerini düşündirdi. Oň diýenine inanma. O pereňler melgunyň aklyny ýyp, benneleň başyny bulaşdyrýarlar. Peýgamberliň sözleriniň manasyny ters tesbir edýärler. Sen oň diýenlerine inanma. Ol Siriýal ahyry. Aslam türkmen. Yer bolýar. Oň bilen özümiz meşgullanýar. Ýene biz başga bir iş bilen çağırdyk. Ahmet Çowdur hanyň topuryny allap, Kızılbaşlan Çowdur hany adamlary bilen paýhynlapdyr. Görýäňmi Ahmet Şah türkmenlere dayanca bolşuny? Size Gaýyp Handan özge penakar tapylmaz. Şoň üçin hem Gaýyp Han taryplap bir goşgy ýazmaly. Mawtamuli! Mawtamuli! Çağırýar Serdar seni mihmançylyga çağırýar. Häzirmi? Häzir. Koça çykmadyk wagty bolan ýaly. Hay. Ol oňa maladasyny edipdir. Hana iki tane nökörni beripdir. Ýeke bir dostlarym däl. Mollalardan kim ötürse getirýär diýipdir. Men näkdäy? Emrakul! Oy Emrakul! Ki beni goýberme. Özüňiz gidäýin. Oň mensiz günü geçýämi näme? Oň ýaly bolsa, biz ýanymyz bilen Nur Kazım alaly. Taklawymyz bara. Gurgönden kepter geldi. Meňiljan, tuweleme. Eýem ayaw söndü galypsyň. Onu ýuňam degener. Kim? Kim? Ol. Sen ol adam symyk sansaň. Özüň sansyp. Vay, aýdýaryň näme jigi? Ýemmetin awlarmy? Saklanın! Kaydın elini de. Gidew. Men häzir Gaýyp Han üçin goluma galam alyp biljek däl. Herki iş başlamadan burun kalbyň rahatlygy gerek. Ýani birinji ýylga diýen wagt näme? Mawlamyň gussasy. Men ama pulamy atam bererim. Teher bilen şamy gurar. Ýene näme? Hat.
Okat seni. Has Peter Winchell'e değmedi. Sen onu okudun mu? Ova. Yöne tağı ödüm kömek eder. Ben arkayın molay. Hatı verik. Kahır etme. Bäder hattanam. Gat bir uğurda atma. Gelin Merik. An Çowdur Han'ın adamları. Payhın edildi. Payhın eden kim? Kızılbaşlar. Onları haberdar eden kim? Men. Kim seni mecbur etti? Vahip Han. Aytala! Ödün varar. Anne bunu bu öklemden kellelerini getirip onuna taşlarlar. Estin mi? Neden gitti Gayip Han ardılap? Desan yaz. Benim kelletin kerçemni elim titremedi aradip yaz. Aten hain köpeği. Anne oğlu. Minaral çür tepesine dik başa şah taşlarını. Al hatını. Näçe adam gerek bolsa men tağa gowdan gowsyny berer. Gitti. Meňliň halat et. Ýöne anne uni. Hyýwan türkmen göbeklisi. Gaýp Handan aralmaga çykar. Ben näme? Şeýlegünne atyň başga ýana çapmakçymy? Men Gayip Han'a desan yazar. Biruni. Olmaz. Bunun kitaplarına günem, atmanam Allah Teala'nın iradatı olmadan özleri hareket ediyor. Firdevsi. Olmaz. Ovadan hikayetler bilen adamların onun Tanrı'dan kesat okuyor. Sadi. Olmaz. Zinanın beden kumarı bilen o da adamların onun Tanrı hakikatinden kesat çekiyor. Eflatun, Aristotel. Olmaz. Olar perengi. Hemme bela beter şulardan gaydiya. Edýäniňiz näme? Biz onu senden soracak. Näme üçin şiir gazy medreselerinde gadagyn edilen kitaplar okuyan? Ben ämetdiňiz boldy. Men nire alyp barýar? Göreber häzir hemmedin bilen. Ane, düşeňme. Sen ataň öwge manasyp. Sen bolsa taýaga. Tor. Oňa mulat soňa. Seda sam şoň kıyalı var. 13. Ey göklen, Teret, an haden karakçı illeşten kellileri. Olar Hyýwa kerwanny talatdyrlar. Gorko üflas ýagdaýa düşdi. Takdir näme bolsa görülsün inni. Pikir gazynyny gaýnadyk biçdik. Degme. Ol joşurup ýörülsün inni. Nahak dökülmesin qadal qanymyz. Düşmana qalmasyn bitin nanymyz. Ýada salyň, amanatdyr janymyz. Halka zerur bolsa berilsin inni. Mahtymly diýer türkmeni iline. Düşman golurmasın kızıl gülüne. Dostlar, bizi ahiretin fiiline gark etmenke, rakip kırılsın inni. Apar. Canımız. Ne olur? Asır. Razı ol.
Balli. Göwnüňe degen bolsam. Ötkünämi. Ýagmar. Eger gaýdyp gelmesem, oglum ýetim bolmagy bari. Ata ornuny tutdy. Arkayın molay. Dost. Takdirin elinim 5 barmak var. Cebreýil geldi. Ol 2 barmagy bilen gözüm, 2'si bilen gulagymy, 5-njisi bilenem ağzym tutagadı. Sen molliye. Menem otyryň temar. Ötküne. Hoş gal. Dara tağlar, daş ağlar. Meňli inni o meňli değil. Sen üçün öwlat, mydam eýle gerekli. Barmaz boldy, meňli teni menekli. Barmaz boldy, meňli teni menekli. Ey Muhammed Serdar, olatın golf bezine görüney görülür. Var ya. Çavdurgan'a gidin atıyal. Yok, ulaqan dayo. Kafi. O bizim atımız yallı. Yaralantıklar. Bu ayağından hem kanak ya. Yarım uysattı. Hem yarım kırıklan. Çawdur hanım. Birimiz guruçuklar ýaly gemirmesek. Deýgiren tapylmadyn tözler ýadyňyzdamy? Bu at tuğsuzluktan, açlıktan, vahşi hayvanlardan ölmen. Birine azadlığımızdan. Çawdur hanım, başıma ödür bolsun diyen vesiyetini unutmam. Şawdurhan görüjüm, köňül diýregim, sen wefat bolupsen. Zarlar için. Zaylanatı. Diýregden ýigitleň jany insalyk tapdyn. Göklüňde pelwanym, ýyle geregim. Halky koyup gittin. Narlar için. Gelebilmedi bahadyňdan düşman. Gelen tapdy gitti. Zoruňdan puşman. Oçu dağdan meri göklüňe aşman. Bizi koyup gittin. Marlar için. Ata-babalarymyzyň däp desturuny tagzim edip, ruh maşgalan aman saklamaň haky üçin Abdullanyň insim magtumuly, Abdullanyň naçary akyl bilen nikalaşýar. Şayatlar. Siz şayat mısınız?
Yörün onu. Basılı olun bağlarım. Yağmur'um oğlum, ses yadına. Hüvüm, ne ettin o çağanı? Yeni bir edişimi gör. Akıydam, ata babadan gelýän diýip sorup saňa da kardylar. Adam elden ruhu alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly akıydy joklaňda iki dogonuňam, meňem Abdullahyňam janyna hanjar urdugyň bardy. Ayıcı, men Bayramcan'ın palçığı yıkıldım. Zübeyda meni urcak bolýar, men sizin ýanyňyzda oturaýyn. Sorap gör. He? Kimdir? Kakamdan. Hani kakam? Kakam elli mi? O değil mi ya? Sen anladın mı beni? Mahtumul kaka, ecemi anladın mı beni? Allah'ın oku Gürcan, kakın değirdir. Olay vakti gelir. Hem karaşı ver. Senin mi? Sen mi Gürcan? Kakam geliyor, kakam geliyor Zübeyda, kakam geliyor, kakam. Oy hemmedat, pekliğini aldı. Gelecek. Ağdı bir yeri bolsun. Edin nikamızı bozun. Kalk. Devlet Mehmet. Ne bolur? Ana trollüm. Böyle nikahını beydip bozup bolarım. Diýip düğünden bular sıkıntın çıkmazak. Ayıp olmaz mı? Paş eyle sırrını saklama pınhan. Emma ki südümden çıkma oğlum. Günde köye gelip geçer bu başa. Ağırtma. Südümde yıkma oğlum. Utanardım. Sırrımı paş eylemezdim. Paş ederin. Havar alsan azadiyim. Yüz köy gelir geçer günde bu başa. Köngül ister. Sapar kılsak azadiyim. Bir de beyle niçip terk edesin var. Ördüşün yok, yaşsın, gidebilmersin. Şuur var, şoğun var, çıdabilmersin. Her işe baş koşup edebilmersin. Ölürmün, kalırmın, gitmebil oğlum. Kalbıma giyiriptir, gitme kövesi. Yeni bizden olur halkın tamasi. Köngülüm narı etme, kılma terhosi. Bir sapar işidir, oy ver azadiyim. Eysem iyi vereli. Sinak vereli. Amin de. Dur oğlum, fata vereli. Bir kerim yar olsun. Bir git gel oğlum. Halkın kaharından seni dine siyahat halas ettiler oğlum. Sen beni
iki gerçeğimden namut koydum. Bugünümün iki yarani mağtım olayımı bağıtından cıda eyle. Bırak ettim. Ben yadığım neyme? Ben yadığım neyme? Ey bir var, hana etmen yadığım neyme? Parağı. Men parağı. Bağıtından çıda düşün. Parağı. Balam. Yolun ak bolsun. Giden yerinde. Sağman et balam. Yollıydı. Sorap yer oğlum. Belki ağılandır çoğduri. Ören iştene de uşardın. Yine şunu yağmurun olacağını ver. Böyle. Ejetini bir yerine vermek soltalar. Öz olaq bu. Var. Gelem sana onu özmeye çıkar. Yolun ak boldu. Üvetcan. Qaydaydın. Avol jigi. Sağ ol. Deme dursunuz, yöre. Yürüydim. Yaralılar. Yolluş bollum nefs hova zalimga. Keyikdey kaçar, barmaz. Nesihat koy alimga. Serkeşligini subhana meşhur etti alemge. Minneteyin ya dostlar. Uğursuzluk bağlimga. Koymadı öz halimga, yürürge mecalimga. Ne kazancı onum. Ne hoş vaktlık malımga. Çöp mukdarına geçmez bu cahan hıyalımga. Bilmen alem ne koydu. Men hayran öz halımga. Köydüm, biçtim. Yar dostlar. Örtünüm. Eda oldum.
Ýa